Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Siz nechchi yilda so'g'ishga ketdingiz? Men 42-yılның 18 iyulunda soğuşqa deb armiyaga ketdim bit. Şundan soň Alkenada 9 ay boldum. Pulemyot, станковый pulemyot училищесында. Şundan mладший сержант званиясы берip экзамен бердик. Şundan soň 43-nji ýylyň may başynda ketdik frontga. Qayda frontga ketdiniz? Birinçi Kursk dugaga jiberdiler. 5-nji iyulda soğuş başlady. Bizge karşı. Onlarga bir kata hazırlangan ýol. Onda 10 minglep tankı, samolyot, şundan milyon armiyası şol Kursk jönelişine gine 20 minglep ve 18 minglep orudiyası. Bizning ýokdan da hazırlyk aýbaty, bizning 2 milyon tirasi soldat turgan olarga karşı Kursk dugada 6 liniya oborona tüzülgen bolgan aýbyt. 18 min tank, 20 minglep samolyot aýbyt. Şulay etip 5-nji iyulda bizge karşı soğuş başlady. Onlarga bir kata hazırlanganlar, olaryň soğuş başlanasın bildeli bulganı bizgin komandoynaga. Nemis soğuş nastupleniyaga köşerden olda 20 minut tiresi oldan bizning olaryň birinçi liniýasyn artilleriyadan, samolyotdan bombaga tutarga şulay etip birinçi liniýasyny biznikler kırgan. Wagtynda nastupleniýa başlay almady ol. Şunun üçün şul kadarly katı bomboşka artilleriyadan tuttanlar, algılarını bitirgenler. İň birinçi, iň katı köreş tanklarynyň Prokhorovka degen owul tiresinde bolgan ol. Men ultuşda bolmadym, men sul ýaktaragyym. Ol liniýa 100 kilometrlap, ol Kharkov, Belgorod, şulardan başlap bizge karşı bir Prokhorovka gına tugul nastupleniýa başlady. Bizning ýönelişde tanklar bar ýa-конечно. Şundan ol bizning liniýany bir 10 kilometrga gına koy bir jerde gına ütüp kireldi, bütünçe ütelmedi. Kursk duga 23 awgustga kadar bardy soğuş Kursk dugada. Men 17 awgustda aranym boldum. Vladimirskiy oblastda boldum 9 oktyabrga kadar. Ýoňadan выписывать etip oktябrynyň 20-lerinde Orlovskiy Kursk направлениесine atugul Orşa Kurski orasyna baryp bilekdik, oborona tuttuk başta. Şundan soň birneçe mertebe nastupa etip garadyk, alyp bulmady. Şunda men уже kombatda связноýym ol wagtda. 30 noýabr opşy nastuplenýa boldy. Şol wagtda meni kombat jiberdi zadaniýa bilen передовойда. Bizning şas koya barıp jitken aýbyt. Ortadan tagy zanema iterge teýişler ikinçi şas bizning urunna. Olar zanema etken urunna diýip bilirge jiberdi. Tüze batdylar endi meňerge. Bir mena başta alga düştü. Ondan ikinçisi ortga düştü. Minamyotny abystryk wagtynda ýatyrga yaramay, tolko alga ýugururga kerek. Şundan men alga ýugurdym. Menim artga 3-nji mena kelip düşdi. Şulay etip men bek gaty yaralandym. Müdür wagt ötkäç kombat keldi meni izlep. Şundan menim beýlenip bitmegen ranalaryny beýledi. Muna bu oýakynyň batenka şaşykkany ranasy, şunu batenkany saldyryp beýledi. Utanjeklerini beýledi de
санитарларны хәзер җибәрәм дип китте. Уже иртәнгә табагына мине Санжаска җитеп җиткерделәр. Бу араны аяктары нык булгач, монысын бөтенләй белмәгәнмен дә. Бара-бара башта Смоленскийга барып эләктем. Смоленскийга аякны бөтенләй кистеләр. Ну, нык инде аны берничә ердән аша чыккан иде бу аяктан осколка. 18 июльдә киткәнем, 18 июльдә 44 елны авылга кайтып төштем. 2 ел, нәкъ 2 ел булды минем хезмәт. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.